Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Watanyndan aýra düşen doganlar, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Diýarymyň görküne zar bolanlar, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Dileg etýän eziz Alla sygynyp, Gaýdyp geliň iliňize begenip, Maşgalaňyz bilen ýaşaň ýylgyryp, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Bilýärin, agyrdyr ýat ýurtda gezmek, Arzuwyňdyr Watan topragyny görmek, Alla nesip etsin hemmäňe barmak. Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Watanyna garaşýar kimiň enesi, Kimleriň atasy, kimiň balasy, Kimiň söwer ýary, kimiň dogan-jigisi. Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Weýis aýdar, toýçy aýdar, bizem Watandan daşda. Türkmenistanymy görýärin her gün düýşde, Aýralyk soňlansyn bu ýalan durmuşda, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza, mähriban watandaşlar! Awtory, Weýis. Alypbaryjy, Toýçy Hekimow. Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Watanyndan aýra düşen doganlar, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Diýarymyň görküne zar bolanlar, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Dileg etýän eziz Alla sygynyp, Gaýdyp geliň iliňize begenip, Maşgalaňyz bilen ýaşaň ýylgyryp, Sag-aman dolanyň öý-ojagyňyza. Bilýärin.